Salam el hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap ýolumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşiginde başlaýas. Garaşdan baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna alyp barýan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgiler bilen üstünliklere başlanýar. Muň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 20 Awgustda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sanly ulgy markaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwletimiziň durmuşy bilen bagly möhüm meseleler aral maslahatlaşyldy. Ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mämmedow ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk binýadyny mundan beýlegem kämilleşdirmek boýunça amalaşylýan işler barada maglumat berdi. Şu maksat bilen döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň dürli ulgamlaryny öz üçin alýan täze kanunlaryň tasdimlaryny işläp taýýarlamak hemde odalyk hereket edýän kanunçylyk namalary döwrüwaplaşdyrmak boýunça işler dowam edýär. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň hemde jemgyýetimiziň demokratik esaslaryny ýergiderli putulandyrmak, garaşdyrdy. Beýtarap watanymyzyň gülläp etmegini, halkymyzyň abadançylygyny we bagtyar durmuşyny üpçün etmäge gönükdirilen giň gerimlik hemde toplumlaryň maksatnamalaryň hukuk taýdan gollanylmagyny üpçün etmek boýunça Milli Geňeşiň mejlisiniň alyp barýan kanun çykarjylyk işiniň wajypdygyny bellädi. Milli liderimiz bu möhüm işi döwlet ötüşiniň ileri tutulýan uğurlaryny we halkara hukugynyň umum ikrar edilen kadrlaryny göz öňüne tutup dowam etmeň zerurdygyny öňçekdi. Döwlet başlarymyz parlamentary derejesinde hemde kanunçylyk hukuk ulgamyny öňde barjy tejribeler alşmak maksady bilen awraýly halkara guramalaryň uğuru boýunça netijeli gatnaşyklar hasam putulandyrmagyň ähmiýetini nykdy. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornunmasary Babaýew ýurdumyzyň kanunçylygyny hasam kämilleşdirmek, içeri we daşary siýasaty üstünlikli amala aşyrmagy hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýergiderli gowlandyrmagy gönükdirilen giň we şöwrli maksatnamalaryň hukuk binýadyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işleriň netijeleri barada maglumat berdi. Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlary hemde pudoklaryň hünärmeleri bilen bilelikde hereket edýän kanunlary ütkötmeler we goşmaçylar girdilýär. Döwletimiziň durmuş uğurlu strategiýasyny ýergiderli amala aşyrmagy, milli ykdysadyýetimiziň pudoklaryny hemde jemgyýetiň durmuşynyň beýleki uğurlaryny hasam ösdürmäge ýardam etjek, kabul edilmegi meýilleşdirilýän kanun tasdimlaryny teljermek boýunça degişli işler alınıp barýar. Hormatly prezidentimiz halk maslahatynyň türkmen jemgyýetiniň hukuk esaslaryny döwrüwaplaşdyrmak hemde onuň hakyky demokratik däplerini putulandyrmak boýunça alyp barýan işiniň möhümdigini belledi. Garaşdyrdy watanymyz düýpli özgörtmeler ýoluna düşüp, kanunyň rüstemligini, döwletimiziň hemde jemgyýetimiziň ýokary gymmatly hasaplanýan raýatlaryň bähwitleriniň, hukuklarynyň we adatlyklarynyň goralmagyny öz ösüşiniň esasy uğur hökümine keskitdi. Döwlet başlarymyz bu işleriň ýurdumyzyň ministrlikleri we pudoklaryň dolanýyş edarlary, ýerli öz-özüň dolanýyş edarlary, jemgyýetçilik guramalar bilen bilelikde amala aşyrylmalygyny belledi. Sanly ulgam arkaly geçirilen mejlisde alyp barýan işler barada hasawatlar berildi. Ýurdumyzyň durly ulgamlarynyň ösüşleri, meýilleşdirilýän işler baradaky maglumatlar hasawatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimiz garaşdyrdy. Beýtarap döwletimiziň köp taraplaryň hemde iki taraplaryň görnüşdi. Awraýly halkara guramalaryň şäklerini, netijeli hyzmatdaşlygy ıgrarlygyny nykdy. Ýurdumyz Birleşmiş Milletler Guramasy bilen köp uğurluk strategik hyzmatdaşlygy alyp barýar. Bu hyzmatdaşlyk ýyl saýyn täze many mazmun bilen baýlaşýar. Döwlet başlarymyz halkara gatnaşyklarynyň wajyp uğurlary boýunça Türkmenistanyň öňe sürýän anyk başlangyçlarynyň muňa ýardam etmeligini aýratyn nykdy. Ýurdumyzyň öňe sürýän halkara başlangyçlaryny we tekliplerini häzirki ýagdaýlary nazara almak bilen hyzmatdaşlyk ösdürmeň geljegi möhüm uğurlary beýan edilýär. Şunun bilen maglykda Türkmenistan Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisiniň işine gatnaşmagyny Milletler Birleşiginiň dowly ygtyýarly agzat hökümini alyp barýan ýergiderli işiniň dowam hökümini garaýar. Hormatly prezidentimiz bular barada aýtmak bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan iki gezek ikrar edilen garaşdyr döwletimiziň kemişilik beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny esaslanýan daşary siýasat strategiýasynyň milli bähwitleri hemde dünýä birleşiginiň uzak möhletli maksatlaryna gabat gelýändigini belledi. Şeýle-de Birleşmiş Milletler Guramasynyň tertipnamasynyň ýolgularyna laýyk gelýändigini hemde durly ulgamlarda bilelikdäki özara bähwitli tasdimlary durmuşy geçirmek üçin ygtybarly esas bolup hyzmat edýändigini aýratyn nyktamak möhümdir. Milli liderimiz şundan uğralmak bilen Türkmenistanyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisiniň işine gatnaşmagyna taýýarlyk görmegiň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmegi, hemde ýurdumyzyň ileri tutulýan garaýşlaryny giň köpçülige ýetirmegi, halkara başlangyçlaryny ileriletmek boýunça ýergiderli çäreleri görmegi tawşyrdy.
Hormat prezidentimiz hödürlenen kararlary gol çekip, olar sany ulgam arkaly iberdi, hemde bu resminamalary ýerine ýetirmek boýunça degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz Fitch Ratings agentligi tarapyndan Türkmenistan üçin berilen halkara derejeleriň döwletimizin halkara mali awraýyny ýokulandyrmagy, ýurdumyzda çekilýän maýa goýumlaryň mukdaryny artdyrmagy we kardylaryň şertlerini ýeňilleşdirmägi netijede Türkmenistanyň daşar ykdysady işiniň hasam ösmegine ýardym berjekdigini belledi. Munyň özi Türkmenistan üçin ören uly awraýdyr. Şoň üçin Türkmenistana döwürleýin esasy derejeler almak we ony hasam ýokulandyrmak boýunça halkara agentlikler bilen zerur işleri mundan beýlägem izgiderli alyp barmak babatda anyk tawşyryklar berildi. Hormat prezidentimiz milli ykdysadiyetimiziň esasy budugynyň serişdeler, ilmi tehnik we eksport kuwatyny puturlandyrmagy gönükdirilen Türkmenistanyň neft gaz senatyny ösdürmek 2030-njy ýyla çyn döwür üçin maksatnamasyny izgiderli amala aşyrmak möhümdigini belledi. Milli liderimiz innowasion tehnologiýalar we öňde barjy ilmi tehnik işler ornaşdyrmak esasyny Türkmenmaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň önümçilik deskalaryny hasam döwür waplaşdyrmak babatda anyk görkezmeler berdi. Bu işleriň geçirilmegi ýurdumyzda hemde dünýä badaryny ul üste bildirilýän önümleriň möşhürini artdyrmaga ýardym eder. Hormat prezidentimiz Mars şäherine Türkmeniň Agoý binasynyň ýanyna köpçülikleýin dawraly şäherleri geçirmäge niýetlenen deskanyň düýbini tutmak, Mars şäherine döwrüwap ýaşaý jaý toplamynyň we Bayramal şäherine haly önüm hanasynyň ulanmagy berilmegi münasibetli şäherleriň şeýle-de welaýatyň medeniýet we sunuw dostlarynyň taýýarlanan konserdiniň ýokary guramaçylyk derejesini öpüşün etmek babatda degişli tawşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz ködürlenen karary gol çekip hemde resminamany sany ulgam arkaly iberip onu ýerine ýetirmek hemde degişli uğurda geçirilýän işlere gözegçilik etmek barada anyk tawşyryklar berdi. Milli liderimiz möhümleýin meýdan işlerini geçirmek bilen bagly anyk görkezmeler berip, güýdük däne ikişinde paýta ýygyn möhüminde ulanjak tehnikalara hyzmat etmek baradaky meselelere aýratyn üns bermegi tawşyrdy. Ýurdumyzyň senat kuwatyny puturlandyrmak boýunça şäherleri durmuşa geçirmek maksady bilen Senagat we Guruluş Önümçiligi ministrliginiň Balkan kän müdürligini Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agaty bolan Derya Plastik Goýjuluk jemgyýetiniň maýa goýumlarynyň hasabyna Türkmen Kawlin açyk görnüşli paýdalar jemgyýetini döretmäge 49 götürüm möçberde paýly gatnaşmagy tiýar bermek barada kararyň tasdiqaty döwlet başlarymyzyň garamagyna ködürlendi. Garawoz köl aýlygynyň gidromineral baýlyklarynyň binýadyna sulfat önümçiligini ýoly goýmak meýilleşdirilýär. Milli liderimiz Türkmen Kawlin açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetini döretmek hakynda karary gol çekip, ony sany ulgam arkaly iberdi. Hemde keskitenen wezipeleriň ýerine ýetirilmegine berk şahsy gözegçiligi üçin etmegi tawşyrdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň täfin tebigi baýlyklaryny depkinli özleşdirmek, hemde şolaryň binýadyna ýokary hili, daşary ýurtlardan getirilýän harytlariň ornuny tutýan we eksport uğurlu himiýa önümlerini çykarmagy niýetlenen döwrüwap ýokary tehnologiýaly önümçilikler döretmegiň berurdugyny aýtdy. Şunun bilen maglykda Garabogoz aýlygynyň baýlyklaryny bilelikde gözläp tapmak we işläp taýýarlamak boýunça halkara bätçigini geçirmäge ygtyýar berildi. Soňra hormat prezidentimiz Pörçökowy energetika ministri wezipetini wagtlaýan ýerine ýetirmekden boşatmak hakynda karary gol çekdi. Milli liderimiz bu wezipe energetika ministriniň ornmatar wezipetinde işlän Recep Muradow bellemek hakynda permana gol çekdi. Recep Muradow özüne bildirilen belin ynam üçin döwlet başlarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirip, öz öňünde durýan wezipeni üstünlikli ýerine ýetirmek üçin ýakly ukuýup başarnygyny gaýgyrmajakdygyna döwlet başlarymyza inanyrdy. Hormat prezidentimiz energetika ministriniň jogapkärligi wezipede üstünlikler ardy etdi. Milli liderimiz energetika ministriniň ornmatar wezipetini Saparow bellemek hakynda degişli karary gol çekdi. Hormat prezidentimiz ýokary derejeli sürüjüler taýýarlamakda degişli işler geçirmek, hususan awtomobil mekdepleriniň işini kämilleşdirmek, hemde oňa sany tehnologiýalar we innowasion enjamlar giňden çekmek möhümdigini belledi. Milli liderimiz düzgünnamada taraplaryň hukuklarynyň we borçlarynyň sürüjüleriň künär derejesini ýokulandyrmaga bildirilýän talaplaryň keskitlenmeligini aýdyp, anyk tawşyryklar berdi. Milli liderimiz ýurdumyzda halkymyzyň dörejlikli zähmet çekme we bagtyar durmuşy üçin hemme zerur şertleriň dördülýänini nykdydy. Watanymyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmak maksady bilen döwrüwap enjamlar bilen üçinedilen hemde häzirki döwrüň ýokary talaplaryna kywap gelýän zawodlaryň we fabrikaklaryň gurulýanlygyny, hemde ulanşy girdilýänligini, şolarda
dünya bazarlaryna ul istegden peýdalanýan önümleriň öndürilýändigini nykdy. Daşary ýurtlardan getirilýän halytlaryň orun tutýan önümleri öndürmek boýunça kuwatlyklary döretmek, döwletimiziň ykdysady kuwatyny, onuň eksport mümkinçiligini hasam ýokurlandyrmak babatda ul işler alınıp barylýar. Ahal welaýatynyň kaq etrawyna açyljak dokma toplamam munyň aýdyň misallarynyň biridir. Önümçiligi netijeli innovasiýalar ornaşdyrmak işini halkara hyzmatdaşlygynyň geriminiň giňeldilmegi, dünýä ilminiň gazananlarynyň iň kämil tehnologiýalaryň ulanmagy ul ähmiýeti eýdir. Milli liderimiz öňde boljak dawarlaryň aýratyn ähmiýeti eýdigini belledi. Olarda häzirki taryhy ýamyň dörüjülük ruhy, halkymyzyň bozulmaz agdyberli we miýlemez bütüwligi, watanymyzyň saýlap alan parahatçylygyň, rowançlygyň we ötüşüň ýoluny bolan agrarlygy öz beýany tapmalar. Döwlet başlarymyz bu barada aýtmak bilen Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllygyna we milli sinenamamyzda möhüm orny eleýän beýleki bayramçylyk dawarlaryna meýilleşdirilen medeni şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçünedilmeligini belledi. Hormat prezidentimiz ködürlenen karary makullap we oňa gol çekip resminamany sanly ulgam arkaly vice-premiýera iýerdi. Milli liderimiz bir resminamadan gelip çykan wezipelerin ýerine ýetirilişine gözegçilik etmegi tapşyrdy. Hemde halkymyza edilýän medeni hyzmatlaryň kämilleşdirilmeligini, häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda olaryň görnüşleriniň giňeldilmeligini üns çekdi. Hormat prezidentimiz zehirli çağlaryň ukuyup başarnygynyň irki wagtdan ýüze çykmagyna we ösdürmegine ýardam bermek bilen birlikde milli sungatymyzy hasam ösdürmekde. Ösüp gelýän ýaş nesillerde halkymyzyň baý, özbolşy medeniýetine söýgüni terbiýelemekde. Ul ähmiýeti eýe bolan çağlaryň dörüjülük bätleşiklerini ýezgiderli geçirmek wajypdygyny atady. Milli liderimiz çağlaryň döwlet derejesinde her ýyl geçirilýän garaşlygyň merjen däneleri bätleşiginiň ul meşhurlygy eýedigini belläp, ýaş dekinleriň Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllygynyň öň ýanyna geçiriljek, gözden geçirilişiniň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Meclisiň dowamyny hormat prezidentimiz davrali harby ýürüýüşiň erir diýarymyzyň ýaraly güýçleriniň döwrwap tehnikalar bilen üpçünçiligini, mukaddes garaşlygymyzyň gazanan üstünlükleriniň, ýeten belent sepkitleriniň, ýene topragymyzyň afudlygynyň, mehriban halkymyzyň dörüjülükli abadan durmuşynyň gorugyny durun, pederlerimizin wesiýetine wepaly merdany türkmen eskerleriniň ýokary ustatlygyny we tälimini aýdyn görkezmeligini belledi. Milli liderimiz şanly sene başlanıp geçiriljek şäherleriň şol sana davrali harby ýürüýüşiň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek möhümdigini üns çekip bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sanly ulgam arkaly geçirilen meclisini jemläp, onu ençeme meselelerin aral maslahatlyşylygyny hemde pudoklar ösdürmäge gönüktirilen bir näçe resminamalaryň kabul edilendigini belledi. Hepden möhüm wakalary, hormat prezidentimiziň ýurt bäkfit özgertmeleriniň rowanşanýanyny, watanymyzyň ähli babatda ýokary depkinlerde ösýänyni näşkär etdi. Türkmenistanyň Goranmak ministriniň merkezi serkerdeler öýüne Türkmenistanyň atgydynyň sport ustady Polina Gurevanyň Ýaponiýada geçirilen 32-nji Tomsk Olimpiya oýunlaryna sportyň agyr atletika görnüşi boýunça 2-nji orna we kümüş medali münasip bolmagy hem ýurdumyza 2-nji Olimpiya medalini getirmek münasibetli dawaraly maslahat geçirildi. Dawaraly maslahatyň merkezi serkerdeler öýüne geçirilmegi aýratyn mana eýedir. Türgönüň öz çykyşynda da belleýşi ýaly oň watan goragçylygynyň maşgalatyna dogulmagy, hemem terbiýelenmegi ähli harby gullukçylar üçin ägirt uly mertebedir. Ýüregi watana bolan söýgü bilen joşurýan merdany harby gullukçylygyň maşgalalaryna çağalyň ilkinji nowatda watan söýji şahsiýetler bolup ýetişmeklerine ähmiýet berilýär. Şeýle maşgalalardan bolsa Polina Gureva ýaly ýurdumyzyň awraýyny belende göterýän nesiller kemali gelýär. Maslahada gatnaşçylygyň belleýşi ýaly Türkmenimiziň eýe bolan Olimpiya medali mukaddes garaşlygymyzyň 30 ýyllyk şanly bayramyna toý sowgady bilen bir katarda milli sportymyzyň iň uly üstünlikleriniň biri hökmünde türkmen sportçylaryny täze taryhy netijeleri ruhlandyrdy. Şeýle-de çykyşlarda hormatly Belen serkerde başymyzyň halkara iqrarnamatyna eýe bolan sport diplomatiýatynyň türkmen sportyny ajaýyp mendillere ýetirýändigi, ata-babalarymyzyň sagdyn durmuş ýörelgelerini elmidama öz ýaşaýyşynyň baş kadatyny öwrüp gelenlikleri barada, şol ýörelgeleriň bolsa hormatly Belen serkerde başymyzyň taýdy tagalasy bilen berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne täze rowuşda dünýä nutgalyk derejede dowam etdirilýändigi hakynda bellendi. Milli ýygyny toparmadan Ýaponiýada geçirilen 32-nji Tomsk Olimpiya oýunlaryna gatnaşmagy ýeňiş gazanyp, ata watanymyzyň ýaşyl tuğuny belende galdyrmaklaram muň aýdyň suwutnamasdyr.
Halkara derecede geçirilen sport yarışlarına kazanılan azayip üstünlükler, cemiyetimizde iriz vatanımıza olan söýgüni terbiyeliye, halkımızın agdy birligini, hemem jewisligini hasa pugtalandyrýar. Soňra dawara watan goragçylarynyň yerini ýetiren şowkunly çykyşlary bilen dowam etdi. Ýanglanan aýdymlarda ýurdumyzyň sport ulgamyna ýetilen ötüşli mendiller, türkmen turganlarynyň üstünlikleri we hormatly belin serkerde başymyzyň bu awatda durmuşy geçirýän özgörtmeleri wasp edildi. Şyryn owalar matlagda gatnaşanyň ruhuny belende göterdi. Dawaraly matlagyň akyryna oňa gatnaşanlar ýurdumyzyň dünýäniň iri sport merkezleriniň birine öwrülmegi, türkmen turganlarynyň halkary ýarşlaryna ýygydarly gatnaşmaklary, hemem baýrakly orunlary eýelemekleri, watanymyzyň şan şöhratynyň mundan meýlekde belende galmak uğruna durmuşy geçirýän işler üçin hormatly belin serkerde başymyzyň adyna tüý sürökden çykýan alkyş töllerini aýtdylar. Dawaraly matlagatdan soňra mehmanlar milli sport ulgamyna gazanılan üstünliklere bagyşlanan serga gatnaşdylar. Onda ýerleşdirilen baýraklardyr, kuboklar, durly halkary ýarşlaryna eýelenen medallar türkmen turganlarynyň şöhratyny hemem ustatlyk derejesini alamatlandyrdy. Hormatly prezidentimizin ekli wagtda berýän kömekleri gollawlary esasynda ilmin gazananlaryny önümçiligi puwta ornaşdyrýan Mary welaýatynyň oba hojalygy işgärleri gowçulugyň her bir düýbüni ihlas bilen alada bilen gurşap, ekinleri agrotehnikanyň talaplaryna laýyk ýygy diýerler. Türkmenistan parahatçylygyny onaşmaň watany diýilip atlandyrılan 2021-nji ýylda tutun ýerli zähmet çekýän welaýatyň edermen bagdaýhanlary şunlar ekli güýçlerini gowçulary ýygy etmek işlerini gönükdirýärler. Häzir günlerde mövsümlerin oba hojalygy işleriniň guramaçylykly ýoly goýulmagy, hemem gowçulary agrotehnikanyň talaplaryna laýyk ýygy edilmegi netijesinde welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna gowçular bol hasyl toplaýarlar. Berqara döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ýurdumynyň garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllyk toýunyň dawarlanýan taryhy ýylyny uly dähmet üstünliklerine beslemek maksadyny zähmet çekýän Mary welaýatynyň paýta çekärençileri her wagtda gowçuly meýdanlary edilýän her günkü ýygy işlerini guramaçylykly alyp barýarlar. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmaň watan diýilip atlandyrylan ýylda welaýatyň paýta çekärençileri ýer-ýerleri gowçanyň ýokary hatyl berýän, kesellere durnukly görnüşlerini ekip, günnelik öz hatylyny artdyrýan ekinleri ýygy etmek işlerini gowşamaýan depkinine dowam etdirýärler. Olar gowçy ekilen meýdanlaryň her bir gektaryny daýhan ihlasy bilen gurşap, her düýüp ekine ýygy etmegi, agrotehnikanyň talaplaryna laýyk derejede öz wagtyna ýokary hilli ýoly goýýarlar. Gahrman ýa-da berqara döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne dünýäniň ösen döwletleriniň öňüne menürjileriniň ýygydaryny satyn alyp berýän iş önürjiligi ýokary bolan kämil tehnologiýaly kuwatly owa hojalyk tehnikalardyr gurallary bugun daýhanyň hakyky daýanjyna urly. Bugun kon gowçy meýdanlarda kuwatly, ýokary önürjilikli tehnologiýaly traktorlar we owa hojalyk gurallary bökdönüşde işledilip, her günde müňlerçe hektar meýdanyna ýokary hille hatarary bezirgi işler geçirilýär. Gowçular almesasa talawlar ýygy etmekde we ekiniň bereketli hasyny ösürip ýetişdirmekde, welaýatyň sakarçagy, bayramaly, garagym etraplaryna da nusgalyk işler durmuşa geçirilýär. Etrawyň owa zähmetkeşleri alman gazananlaryny önümçiligi hasy giňden ornaşdyrmak bilen bereketli hasyl ýetişdirýärler. Her wagtda etraplaryň daýhan birleşikleriniň daýhan hojalyklarynyň gowçuly meýdanlaryna hatararlaryny bezermek, gowçulary serwet suwun tutmak işleri guramaçylykly anyp barlýar. Suwu taşytly ulanmak işleri usat kärençileriň çekýän asaly zähmetler netijesinde amala asylýar. Gowçularyň köpçülikleriniň hasyly durýan döwrüne olary ýygy etmekde hormatly prezidentimiň daşary döwletlerden satyn alyp beren iň kämil öňdawarjy tehnikalaryndan we owa hojalyk gurallaryndan netijeli peýdalanylýar. Bu işleri geçirmekde Mary welaýat owa hojalyk önümçilik birleşiginiň etraplardaky tehnika hyzmat ediş kärhanalarynyň işgärleriniň tutan ýerli zähmetlerini bellemek möhümdir. Sekir hatarly, ýokary önürjilikli täze innowasion tehnologiýaly bu gurallar almesasy işleriň öňe ilerlemegine itergi berýär. Gowçuly meýdanlarda anyp barýan agrotehnika çäler ekinleriň gadal ösüp, boýalmagyna, bol hasyl toplamagyna ýardam berýär. Her düýüp gowçadaky gozalar edermen hasyl usatlaryny buýsandyrýar. Mary welaýatynyň hasyl usatlary gowçulara suw dökülmermek işlerini gaýry mögsümlüň işler bilen goşuly geçirýärler. Welaýatyň paýta çekärençiler ýer-ýerleri toprakdan bol bereketli hasyl almaga döredip berýän giň şertler üçin hormatly prezidentimde alkyş sözlerini aýdýarlar.
Köp görünüşli hemem täsin tabiatymyzyň odanlygy ýylyň ähli paslyna köpdürligi bilen tapawutlanýar. Hut häzir günlerde de tabiatymyzyň ajaýyp keşfi hasym özüne çekijidir. Şeýle odan öz bolşuly täsin tabiaty özüne jemlegen ýerleň birim köýtün daglardyr. Köýtün daglarynyň haýran galarjy dag tabiaty we dag täsinlikleri tabiaty söýjüleň, alimlaryň we syýahatçylaryň önsüni elmi dama özüne çekip gelýär. Bu ýerde hereket edýän köýtün dag döwlet tebi gorukanasynyň tabiat gözegçileri we ilmi işgärlerim bu täsinlikleri we gözellikleri gorumakda, şeýle-de ilmi taýdan öwrenmekde ýygyderli işler alyp barýarlar. Köýtönag tebiti diňe bir baýlyklaryň mekany bolman eýtem gözellikliň, täsinlikliň ajaýyp mesgenler. Ýylyň itlenik wagtynda gözellikleri betlenen gojaman köýtönnagyň melkemlik häsiýetli gaýnarbaba çeşmeti, 40 gyz ummor dere, daray dere jülgeleri, dinozawrlaryň ýyllar saklanyp galan täsin belentlik, durly gowaklar göreni haýrany goýup, dünýäniň jahan keşdelerini, alimlaryny, tabiaty öwrenjilerde giň gyzyklanma döretýär. Bu ýerleň täsin gaýtalanmajak tabiatyny, dag gözelliklerini gorap saklamak, ekologiýa ulgamyny dikertmek, ösümlik we haýwanat dünýäsiniň genetik gorny şeýle-de seýrek duş gelýän Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilen burma şahly dag tekedini hemem dag oşuny gorap saklamak maksady bilen Köýtönag döwlet tabii gorukhanasy döredilýär. Gorukhana Köýtönag ýerçiniň demirgazyk eňidiniň merkezi böleginiň esasan ýokarky guşaklaryny öz içine alýar. Gorukhananyň tabiat, ösümlik we haýwanat dünýäsiniň seýrek görnüşleriniň goralyp saklanmagyna uly orny bolup, olary öwrenmek boýunça alimler tarapyndan ýygyderli işler geçirilýär. Köýtönag döwlet tabii gorukhanasynyň goruk hemde ilmi bölümleriniň tejribeli işgärleriniň tutan ýerli ähmeti bilen dag landşaftyna mahsus gözellik tabiaty baýlaşdyrmakda we gorap saklamakda ýokary netijeler gazanýar. Yer gelene belek işte gorukhananyň işgärleri tarapyndan dag tabiatyna mahsus agaçlar dar garymsa agaçlary gorukhananyň çäklerini köpertmekde we üstürip ýetişdirmekde uly işler durmuşa geçirilýär. Dagdan arça, kerkag ýaly durly görnüşli agaçlar baý ösümlik dünýäsi bilen gurşalyp alynan haýran galarjy dag gözellikleri bu töwerekde hakyky tabii ýadygärlikler döredipdir. Dursuly çeşmeler, täsin ummor dere şaglygy, durly görnüşdäki şolsany mühim ilmi ähmiýeti bolan gowaklar, baý ösümlik dünýäsi bilen bedelen göz ýetmez giňişlikler, tabiatyň ajaýyp sağlaşygyny emele getirýär. Bu ýerde duş gelýän ösümlikleriň aglawaty dermanlyk häsiýetli bolup, hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopediýa kitaplaryny özüniň ajaýyp beýan tapýar. Deňi derejetinden 3139 metr belentlikde ýerleşýän Aýrbaba beýikligi gorukhananyň merkezi böleginde ýerleşýär. Köýtönnagyň iň bir täsin ýerleriniň biri de dinozawrlaryň ýyllarynyň saklanyp galan täsin ýapgydydyr. Bu yer dag ýersinde ýerleşip, endigan gaýtýan ýapgyt görnüşini 500 metr töwereg meýdan tutýar. Bu täsin ýapgydyň iňi 200 metrden gowrakdyr. Täsin tabii daşlaryň ýüzüne düýpli möhürlenen bu gadymy ýyllar köpden bäri öwrenilip, alimlaryň üns merkezine galýar. Köýtönnagy 40 gyz ummor dere, daray dere, tutly depe, arnap tokoylugy, köýtön köli ýaly täsin tabii ýadygärlikleri bilen meşhurdur. Köýtönnagynyň esas täsinlikleri garlyk gowaklar ulgamyna jemlenenler. Häzirki döwürde gowaklar ilmi taýdan içgini öwrenmek maksady bilen ýygyderli işler alınıp barlýar. Sebitde 60 golay ully kiçili gowaklar bolup, olardan altyty tabii ýadygärlikler hökmüne ikrar edilenler. Çünki bu gowaklar öýleriniň ilmi gözellik, syýahatçylyk gymmatlyklary boýunça ören ähmiýetlidir. Gorukhanyň agdyberi işgärleri işlemek, zähmet çekmek, tabiaty barha gözelleşdirmek, ilmi nukdaý nazardan giňden öwrenmek üçin uly mümkinçilikleri döreden mehriban arka dagymyda tüý söreklerinden hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Raýatlarymyz üçin Tomuzga diň jaş mögtüminiň her bir güni şadlykly pursatlara betlenýär. Häzir günlerde ähli amatlyklar bilen öpçün edilen awada milli syýahatçylyk zowlugyny şipaxanalar, kaşaň mehmanxanalar diň jaşyň mekanyna öwrildi. Tomuz günlerinin dowam edýän häzir günleri diň jaşda bolýan raýatlarymyza ýatdan çykmajak pursatlary baş edýär. Hazaryň kenarynaky awada milli syýahatçylyk zowlugyna diň jalýanlar döredilýän şertler üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan edýärler. Raýatlarymyzyň bagtyar durmuşy, jemgyýetimiziň we döwletimiziň ösüşiniň möhüm ugur bolup durýar. Halkyň awadançylygy, onuň durmuş derejesini ýygyderli ýokarlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdyn berk bedenli, aň paýhastaýdan ösen
ýaş nesli kemale getirmek baradaky alyda Türkmenistanyň döwlet siýasetiniň aýratyn möhüm ugurdyryp, mälim bolşaly halkymyzyň saglygy we awadançylygy ýokary derejeli deň çalmak baradaky alyda hormatly prezidentimiziň ýygyderli durmuşa geçirýän döwlet siýasetiniň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Şeýlelikde häzirki zaman talaplaryny we amatlylyk derejelerini, hyzmatyň ýokary ölümlerine laýyk gelýän awada milli siýasatçylyk zolugyny deň çalýanlar wagtlaryny şadýanlykda geçirýärler. Garaşy da ýurdumyzda adamyň, jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy hasaplanylýanyny bellemek gerek. Şoňa görä da raýatlarymyzyň saglygyny berkidip, deňçal şertlerini gowlandyrmak ugruna ýygyderli alyt edilýär. Hazar deňiziniň türkmen kenarynyň ekologiýa ýagdaýy we onuň suwunyň arasçylyk derejesi ýokary görkezçilere iýedir hemde kesgitlenen kada gawat gelýär. Suwa düşmek mövsümini howpsuzlygyň dogly derejesi kesgitlenen talaplary we düzgünlere laýyklykda öpçün edilýär. Ýylatyň ýokary derejeli deňçalyşyna gönükdirilen desgalar ýurdumyzda ösen şapaxany ulgamyny, sport we sagaldaş deňçalyş merkezlerini döretmek ýoluny möhüm ähmiýet öwrülip, raýatlarymyzyň hususan bagtyar çağılan şahatlygy hemme taraplaýyn sazlaşykly ösmäge döredilýän mümkinçilikler hemde deňçalyşy şadýanlykda geçirmäge şertler üçin raýatlarymyzyň ösüp gelýän nesilleň milli liderimize hoşallygynyň öz bolşly owazydyr. Gönün hormatly prezidentiniň tagallasy bilen durmuşa geçirilýän giň möçörli özgörtmelerde nesil terbiyesine, ýaşlyň watan söýüjü zähmet söýür bolup ýetişmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Olary hemme beýik başlangyçlary we şöhratly işlemede dowam etdirip, Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki awraýyny belinde galdyrmalylar. Hormatly izleyijiler, häzir orta gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk izleyijiler, hormatly izleyijiler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýaly senanamatnyň ýalyrak dowry dowam edýär. Mähriban adamlar, geliňin bolsa awgust aýynyň 23-ninden awgust aýynyň 29-na çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryny hem de paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalım. Ýani geljek hepdeniň dowamyny ýurdumyň çäni gün ortalardan howa akynyň aýralaşmagy netijesinde howanyň gece temperaturalarynyň durnuky ýagdaýda bolmana garaşylýar. Has daqiqi. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny atgymlyk howa bolup, gün ortalardan Demirat gün atary orny ökeden tiýlik sekundda 8-13-den 17-16 metr etýän şymal oňsmyny hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 22-20 gradusy, 30 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 35-40 gradus, welaýatyň kenarly etraplaryny 32-37 gradus ysy bolmana garaşylýar. Ýarmy ahal welaýatyny atgymlyk howa bolup, Demirat gün atardan tiýlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal oňsmyny hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 18-23 gradusy, 26 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 33-38 gradusy, 40 gradusy çenli ysy bolmana garaşylýar. Ýurdumyzyň Mara welaýatyny az bulutly howa bolup, Demirat gün atardan tiýlik sekundda 7-12-den 9-14 metr etýän şymal oňsmyny hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 16-20 gradusy, 25 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 32-37 gradusy, 40 gradusy çenli ysy bolmana garaşylýar. Diýarmyň Lewak welaýatyny az bulutly howa bolup, Demirat gün atardan tiýlik sekundda 8-13-den 10-15 metr etýän şymal oňsmyny hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 16-20 gradusy, 25 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 33-38 gradusy, 40 gradusy çenli ysy bolmana garaşylýar. Ýurdumyň Daşoğuz welaýatyny az gymrydly howa bolup, Demirat gün ordan tiýlik sekundda 7-12-den 9-14 metr etýän şymal oňsmyny hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 15-20 gradusy, 24 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 32-37 gradusy, 39 gradusy çenli ysy bolmana garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup, Demirat gün atardan tiýlik sekundda 7-9-dan 9-12 metr etýän şymal oňsmyny hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 20-23 gradusy, 25 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 35-37 gradusy, 39 gradusy çenli ysy bolmana garaşylýar. Hormatly izleyijiler, ýurdum boýunça awgust aýynyň 23-nä magnit hadisasynyň durnuky ýagdaýda saklanmana garaşylýar. Mähriban adamlar, siz awgust aýynyň 23-nden awgust aýynyň 29-na çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryny hem de paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş boluňuz.
Eziz vatandaşlar, häzirki wagtda Thomas Passynyň dowam edýän günlerini howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetişoklasynyň adamlaryň saglygyna ýetirýän yaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam sagat 11-den 17-çe güýçli bolýar, hemem günüň gyzgyn howry sagat 20-çe dowam edýär. Şeýle hem howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadadan 7 göterim artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şunun bilen baglykda howanyň oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agyz borun örtüklerini ulanmagy hemem Thomas Passyny günüň ýetişoklasyndan goranmagy maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bulary berk berjay etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.